Halypam, islegiň ölçegi bämidir? Allah bermek islemese, insana bermez. Sen pikiriňçe özünden islenýäniň hazinasyna çäk barmydyr? Allah'ın hazinasyna çäk ýokdur. O ne tükenir, ne de onu sanap bolar. Onu yaradylanyna çäkli yaradylan insan näme etmeli? Rehmeti çäksizden islemeli. Başga gaplarda wagtyny ýitirmeli däldir. Yeni näme? Hikmetler eýetiniň öňünde diňlemek gürläninen gowudur. Diňle Salih. Isleýlen hemmesini kanagatlandyryp bilýän bir Rabbimizdir. Isleýlemizin ählisini kanagatlandyran ýagdaýynda da oň hadinalary tükenmez. Geleni oýlanyp göreli. Isleýär, ýöne berilmeýän bolsa näme? Maňa haýyrlysy şudur diýmegi başarmak gerek. İnsan özüni öý gurnur, hem de yaralyşyna laýyklykda çagal çugal bolmak isler. Bu ýagdaýda çäretini gözlemeli we ahyrky netijede takdire kaýyl bolmalylar. Eger adam bu gapyny hetdinin aşyk bolsa näme bolar? Benneti zor salsa nygmat külpeti bilen geler. We külpete döz gelmeli bor. Soňul edenine puşman etse näme? Puşman etmek gowy zatdyr, emma öz wagtyny edilmelidir. Synyk başlasa, sabr öňe çykar. Bolmasa Bolmasa da synagdan geçip bilmersiň. bilýärmi, şeýle synyga düşen adama kömek etmek de iki taraf üçin hem sowaplylar. Düşünýän. Bu 5-nji ölçege täze bir seýahat etmek diýmekde. Salam canım. Salam. Bugün aylanmadık dukanım kalmadı. Bazardaky çağ eşikler satylýan ähli ýere girip çykdym. Näçe dagatdan merdan garaşan, beýle de bir eglenmek borum. Şeýle bir gowjy eşikler aldym. Görsene bulary. Nähili inaýja gerek? Nezla. Taňa bir zat aýtmaly men. Ahmet, şunu görsene şeýle bir gowjy. Ahmet, ertirem dukanlara aýlanaýynna he? Ýene bir zatlar alasym gelýär. Nezla, şu gün Lukman bilen gürleşdim. Eden emleriniň peýdasy tegmendir. O nähili? Nähilse? Bizden çağa öňmüz. Çağamız bolmaz. Yok, yalan sözlüyorum. Sana ananam ok. Nezlam. Haýyş edýän. Göz ýaşlarym sypar. Biz bejertmek üçin elimizden geleni etdik. Bolmayan bolsa, Rabbimize sığınmaktan başka çaremiz yok.
Şüýerden beş adamda ýaşaýaňyz. Eger gelip gitjek gumanyňyz ýok. Men sagmy, ne sagmadaryňyz da däle. Bol ýapar seni işleýän diýel. Nesla näme üçin gelenem? Ece gaýşe diýen baryn başlamaşlamaly. Ýagdaýymyzy bilýän ne edip geleli. Bunu bejertmäge Lukmanyň ýanyna gidýär. Deňize näme? Näme netije berdi? Ece gaýşe diýen. Oglum, haçyn men agtyga gözüm düşek ha? Sen öýleneniňe barıp 7 ýyl boldy ahyry. Tutuş 7 ýyl. Giýjäňiz, giýiş diýen. Nezla. Nezla. Ahmet, goý adaretin boluy. Ece bollunni. Näme? Men ýaman zat isleýänmi ha? Men sen bagtly bolmagyny, çağan atas bolmagyny isleýän. Nesla öňelgesi bolsa näme üçin başga birine bagtyň sen ak göreňok? Sen nämeler diýen Ece? Ağlama Nezla. Haýşe diýen. Yüregim kıyım bolýar. Näme üçin ağlamayın? Näme üçin biziň ýyldan ýal çağamyz bolanok? Ejeňe menden görýär. Men näme çağamyzyň bolmagyny, öýümiziň ağlaýan bolany islämokmy? Ýöne bolanok. Men nädeýin? Nezla beýdiýmesene. Bu hakda öňgürleşdik ha. Bejergiň peýdasy degmede gaýly bolup gürleşmedikmi? Taňrynyň takdyry şeýledir diýmedikmi? Bar zadym günäkär men. Sende kemçilik ýok. Çağamyzdan men sebäpli bolanok. Ayrılşaly. Näme? Ayrılşaly Ahmet. Ejeňem şonu isleýärdim näme? Ayrılşaly, diýnaly. Ýuguş. Sen nämeler aýdyp oturýarsyň ha? Nezla, men seni söýýän. Senden aýrylşmak asla kellemede gelenok. Sen gaýdyp şuň ýaly gurrun etme bolýarmy? Çağamyz bolmanyn biler, emma muň ömür çäretini tapar. Masal üçin çağalar. İsleseň çağalaly. Bulary bolsa sütünleriň ardyna goýmaly. Gelimiz şu ýere gowja deret. Gelimiz to. Sütünleriň ardyna goýjak diýreklerine düşündüň däme? Düşündim Ahmet. Kaka yetiş ejim yaranyp. Osman, näme diýen oglum, näme bol ejeňe düşündirsene. Ejim baskança ýupdur gaýykly. Haticeňe ejing çağat bolýa diýdi. Kakyň çağır diýdi. He? Lukmanmy? Lukman çağırdyňmy? Bilemok, maňa aýtmadylar. Uluk. Ýörükde hyzmat edýän ulak bolmalar nerede kal? Bir arap minip gitdi, bakym gelir. Gara sara ýagdaý ýok. Aýalymyň çağaty bolýar, düşünýokmy sen? Seyfi. Görme sen ekiden. Şereketiň ulagy menne. Wa ekseni ýörsene. Hatice hanım näme boldy? Fatmaň çağaty boldy. Oň ýene bir aý bardy ahry. Bilmedim. Basgalçykdan ýykylandan soň. Ýagdaý nähil çağaty boldymy? Seyfi. Ey Allah, çataňa ýüzüň şükür etýän. Fatmam nähil onu görüp bilermi? Yok, dur Seyfi, dur. Fatma basgalçykdan ýykylanna ýaş üstünden aýryldy. Onu ýitirdik Seyfi. Ýitirdik. Menini näme etsem ki? Fatma mitrenme ýanaýynmy?
Üç çağa bilen ýeka galanma ýanaýynmy? Allah can tabir verdin Seyfi. Näme deýnini agam, maslahat bersene. Ýa-ni dogan çağa nädip seredeýin? Nädip uloldaryn? Beýleki iki demäki jijik. O bäbege kim sereder? Men näder? Näder? Ey Allah can. Men günäm näme-de? Anha işler şeyli nezla. Seyfi bilen gitmegim yöne yere däldi. Allah bize bir pursat berdi. Hem bize, hem biçare Seyfi golunu tuttu. Çağa edilmegimiz üçin mümkinçilik berdi. Bilmedim de Ahmet. Mene näme diýjegimi bilemok. O çağan altak näil gowulurdy nezla. Gödöňe getirsene. Kim ulu sogap kadanar? Seyfi'nin öýdi bäbege teredip bilmejegini aýtdy. Oýlansana. Gyýdymyz bolar. Sene ece, menem kaka bolaryn. Howluk maly. Biraz oýlanaly Ahmet bolýarmy? Şu anda ve bu hızla nereye kadar uçarız dersiniz? Bu sefer Kim ve Dale doğru zamanda doğru yerdeler. Gerisi Cilolo ve ortağına kalmış. Leoparlar yemini buldu. Ahmet? Nämen pikir nedýän? Aten, Men o çağa almak pikirine emirinip barýan bilýärmiň. çynynmy? Hawa. Ertir ýedi ýarasyn nämäge gidemizde gürleşip göräýeli bolýan. Bolýa. Gürleşeli. Gürleşeli canım. Gaty gynandım. Allah sabr bersin. Allah razy bolsun. Bu çağalara sereder ýaly ýakynlygyňyz ýokmy? Oňşym Hatice hanym serediýär, ýöne haçana çeli sereder bilmedim. Ey Allah, Hatice hanymam ýok. Men näme derne? Gyýdym näme bolýar sana? Ejeň diýir bolanmasa diňdirerdi. Hemme zat bererdi. Getirin maňa bereýin. Ho, cana. Cana. Ahmet görsene mun eýjejikdigini, el jagalarny teretene. Seyfi, biz sana düşünýäs. Ýöne biz seň bilen bir zady maslahatlaşmak isleýäs. Biz Nejla bilen ölçerip döktükde, eger sen kabul etseň bäbegi bize beräýtiň diýýäs. Çağamyzyň bolmagyny ne hilitleýändigimizi bir bilsedimi? Şoň üçinem bu çağan janymyzdan hem edýidi görjekdigimde hiç şok etmeýän. Bolýar. Size ananya. Men o çağa göwnejay seredip bilemok. Çağam üçin iň haýyrlysy şu bar. Ahmet kardeş, aklawjy ökmünde aýtjagym çağany gyýlyk almak düzgünleri kanunlarda aýdyn görkezilýär. Ilk welisi kadaýaty ýutmaly. Egerde altepden dowamyna çağan enaty karşylyk görkezmese, 1 ýyllyk synak möhleti başlar. Şu möhletin içinde kadaýetden bellenen adam siziň çağa teretişiňizde gödäwçilik eder. 1 ýyl geçenden soň bu gödäwçilik tawşyrlan adam size çağany ananyp boljagyny ýa-da bolmajagyny kadaýete habar berer. Arasalandyňmy? Arasaja bäbejik bolduňmy? Gülüýitli gunçamy sen? He? Canım. Näme hyzmat? Salam, men Salih Demir. Kadaýetden tawşyrgalan men. Habaryňyz bardyrla.
Elbette, elbette. Salih kardeş. Gelin geçin. Sağ olun. Men akıllıca gıydım, canım. Canı. Necla. Olca bağlı. Salih kardeş kadiyet tarapından bizim çağamıza seyredişimizde gödökçülük etmeye tavşırılan adam. Salam. Salam. Tanışanımı da şart. Gelin geçin. Sağ olun. Salih kardeş, sizden bäbegin ötüşünü görürdünüz. Biz çağan ululmak üçün elimizden geleni ederiz. Yine şonu da kemter gaydiyan yerimiz bolsa, bize kömek etseniz begineriz. Muňa hiç şübhelenmeň Ahmet kardeş. Siz maňa aýtman nämeler edip börsüňiz? Vay, çölekin. Eşitdimle, ýöne maňa aýtman etmezler öýtdüm. Gıygırman haýyş edýän çağan gorku diýäňiz. Wah, men maňlaý gara. Bu çağa nerden aldyňyz? Ahmet, näme üçin ýylyň çağasyny aldyňyz? Ece, inne ol bizim çağamız. Sen bolsa bizim çağamız yok diýediň-de. Men size beýdip çağalyň diýmedimi? Özüňden, öz neslimizden bir çağaň bolanyny isläpdim. Bu kim? Çağaň kakasymy? Ece, Allah netip etse çağamızın kakazy men boljak. Salih kardeş, kadiyet tarapından gödökçülük edýän adam. Bizim bir ýylyň içinde çağa nähildir diýenimizde gödökçülük etmekçi. Gel, senin otur, özüňe dursa. Ahmet, oğlum, beýtmäň, ýüregimi yaralaýaňyz. Birden ene ta çağan izine berin diýsen ämetjek. Beýle zat bolmaz ýeňe. Çağan gejesi ýaş üstünde ýoguldy. Kakasyn beýle radyçylygy bilen berdi. 6 hepdelik möhletem dolly. Inni bir uly mesele çykmasa çağan alyp bilmeýär. Ana gördüňmi? Çağan bir kim bolmasa näçin ol başga birine berýärler. Neslini neviresini bilmeýän adamyňyzyň çağasyny nädip alyp bilýäňiz? Birden nesli darraýan kesel çyksa näme? Ece, ýagşy dilekde bolarlar. Beýdiýmen, indi bu bizim bäbegimiz. Bilip durna. Bu çağı almak oyunları sen tapan pırlaklandır. Öz kemiň şeýdip ýokjak bolýarmy? Daýda, insan kıgıda gaýdýan. Çağan ýanyna tetiňi gataltmaň. Vallahi can, näme üçin bu belalar men başymdan indirdiň? Ahmet, oýlan, aklyň aýlan. Wagt bar kapy ýalňyşyňdan elçek. Ece, men edeni işmedi ýalňyş hataplamak. Bäbekler ejirliklerinin Allah'ın rahmeti bilen gorşulýar. Töwrünäkiler de rahmet getirýär. Beýle sözler bilen näme üçin Allah'ın rahmetini özüňizden daşlaşdyrýaňyz? Canan. Canan bolsun bäbejiňimiziň ady bolýarmy? Canan, gıydym. Gıydym can. Öýümüze hoş gelin Canan gıydym. Hani gıydym hani? Bol hani? Üfle şuna. Hani teret, teret, teret. Hani teret gıydym. Hani gıydym, Nere? üfleşeydim. Ene Ha, şeydim. üfle. Onu özüm üflerin. Hani bol bağlacağım. Näme bu bizi eşitmeýärmi ka? Bizi diňlän okla. Ol isleyen ne diye? Çağılı kokundan peýdalanýan Neclam. Beýle bolsa özüm şeme üfleýän. Ha. Inni soğut bermek wagty geldi.
Bay ba. Salih kardeş, size bizim kıydımızı lehliktir ediýäňiz. Ay bu urlat däldi. Esas soğut ine şu. Bu soğut üçüňiz üçinem. Tutuş maşgalaňyzy gutlaýan. Düşünmedim. Şuun kadiýete maglumatum taýýarlap boldum. Janan indi siziň familiýaňyzy götürüp biler. Şeýle mi? Hawa. Men Jananyň siziň eliňizde hemişe arkaýyn bagtyar ýaşap biljekdigine ynanýandym kadiýete habar berdim. Köp tag bolun. Salih kardeş, size köp minnettar. Aýal ýokman näle? Onunla da sağ olun. Bu ajaýyp pırsaty surata düşürmek itleýän. Getirin Ahmet beni düşüreyin. Aliyan. Çağany ýem ýatyrdyňmy? Janan derre uklaya. Ödüm çalt ýadyýa öýdýän. Ol entek geçecekde. Meňerem köp ýatmalylar. Köp uklamaly men gıydym. Ahmet, meň nähili begenýänim bir bilsediň. Durmuşym täzerin kalaýdy. Dogrusy muňa diňe sen düşünüp bilerdiň. Ahir soňy biz dol bir maşgala boldyk. Dagy näme? Gıydymyz ulular, mektebe gider, jorulary bolar. Görün zatlaryny gurrun berer. Düşünmeýän zatlaryny sorar. Soň durmuşa çykar. Ahmet, oň ýaly gowuny ýurtma. Ýöne menem gelin käm geýenlemi gıydym bolaýdy diýip ýygnapdym. Hemişe onu geýişini hyýalyma getirýän. Hemem çağamyň ilkinji gedek mektebe gidişini gözüňme getirýän. Çağalar köpülç mektebe gitmejek bolup aglaýarlar. Men gıydym aglata durup bilmen, derew ýanyna algap bararyn. Bolmasa tapaklarda bilede oturur. Bay bo, muň diýenlerini teretle. Girip çykyşyna çenle baryny bölüşdiripsiň ha. Ne deýin saklany bilemok. Hoppa. Haladyňmy şunu gıydym? Alalım taňa he? Tinko gowjy ýöre şeýle dämi? Hawa diýen aşganadan ahar edip durdum. Görsem ýanyma ýürek gelýärdi. Şeýle bir begendim sen sorma. Hakatym şeýle bir begen ýa sen bir görsedim. Bizinki bir adýalta. Zordan drok bolýar. Ýürejegim bolýar çağajygym. Ýöne ýakalýar. Ýöne şeýle bir dyrjaş ýa ýürejek bolup. Salam. Salam. Gurunluğuňyzy eşitdim-de siziň çağalaňyz näçe ýaşynda? Menki laýyk bir ýaşady. Menki 10 aýlyk. Sizinki ýaş näçe? 1 ýaşady. Ýöne entek ýörenok. Bolu bilýär. Diýmek çağa gijrek görer. Drok bolýar dämi? Ýok, naharna miyip bilenok. Ýöne men bolmaly sürüý diýdim. Töweregimde çağam bilen ýaşda çağa bolmasaň adaty ýagdaýdyr diýdim. Gurlujygym bolýarlarmy? Hawa, menki eje kaka diýip başlady. Yer bolýar, entek wagt bar. Belki men gıydym bir adýaltadyr. Sag bolun. Sag bolun. Hanşular ömür göreýin. Hani deňe göreýin. Owmy gıydym. Haladyňmy? Ine şulam gowjy eken. Haladyňmy çağajyň? Näçere? Ikimi? Bolýar. Wah, bagyşlaň. Pikirege däýipdirin, bagyşlaň. Aýby ýok. Başlaň, aýdy berim. Hawa, bolýar. Hani gıydym, bir arajyk emedekli. Hani bol. Bol, ana gayrat et. Hani. Hani bol. Hani. Bol. Nezla. Naharyň sowa ýa. Häzir barýan. Haýdy. Bolsana gıydym, bir arajyk gayrat etsene.
Bolay da gydım. Hani emedeklay. Ay, bolýada ýür bir salym oturaly. Gel hani, gel oturaly akyllyjam. Hani hoppa. Canım men. Näme üncüň bar? Näme üçin ýüzüň tarlaýan? Yok, bolon da atıyor. Dinle. Ejemiň ýanyna gidesin gelmeýän bolsa, başga bir gün gidip bilersin. Ýöne. Näçe gün bäri gelin tok diýe. Yok, gidelim men gowy. Seni alat etme. Men ejem bilen gürleşdim. Bolar bolsa zatlar aýtma. Maňa söz berdi. Alın. Sana näçe de gaýtdym men yaramok diýip. Ejeňi dinleň oga şu ýylyň çağı üçin edýän aladan ýaryn ejeňe dedey. Gel gydım. Hani hop. Hayran galenici. Haçan yaramok diýdiňde men seni Lukmana gitmedim ha? Ertiýe ruhsat alaýyn Lukmana gideli bolýarmy? Yok, gitjek gel. Lukmana görünmäni hiç halamok. Ahmet, eline veren oyuncuğumu canan näme üçin saklap bilenok? Bu şeýle bolmalymy? Oyuncak näme? Çağı ve göwresini saklap bilen oga. Daýda beýdiýim eteňizle. Nejlatin howlugyan bolaymy? Çağa birden ulalyp gitmedi ahyren. Ýuwaş-ýuwaşdan ular. Sen aýdýanyň dogrudur. Köp oturduk, gidelimi? Senem ertir işe gitmelisin. Bolar. Sen zananyň eşiklerini geydir, menim zatlaryny ýygnaýyn. Alo, Salih, salam. Men Necla. Sağ bolun, şükür, gowy. Bir mesele bar bolyn. Men Cananyň beýleki çağlar ýal däldigini bildim-de howtala düşýän. Ýaşdaşlary ýörejek bolup ýör bolyn bu emedekläni ogam. Dilem çykaran ok. Mene gaty gorkýan. Nerede diýdim? Bolýa, häzir barýan. Bolýa. Gıynansam men tede begendirip bilmeýän. Geçiren barlygymyň netijesinde bäbeňiziň aklynyň kemdigini men tede aýtmaly boljak. Yok, beýle zat bolup bilmez. Bu mümkin näl? Bu anykmy näme? Gıynansam anyk. Indi mundan soň näme dip bolar Lukman hanym? Edilmeliyiz çağın ýagdaýyny bolşy ýaly kabul etmek. Çünkü maşgalalar köpüren şu sebäpden ejir çekýärler. Muňa näme düşünmeli? Size nämeler garaşýanyny gowy bilmeňiz hemem ýaşaýşyňyz şoňa görä düzmeňiz gerek. Ýene de çağaňyzyň size ömür boýy mätäç boljagyny bilmelisiňiz. Ýürüýte bilim almak hökmandyr. Size şu zatlara taýin bolmalysyňyz. Muň üçin ilkinji adymyňyzy näçe çaldatsaňyz, size de çağaňyzda da şonça gowy bolar. Nejla hanym, bu elbetde kyn, zähmet talap edýär. Kimli çağın ejet olmağa taýýarmysyňyz? Ejetimi? Howa men ejeti. Çağaňyzyň akly kim? Çağaňyzyň akly kim? Çağaňyzyň akly kim? Necla hanım, tede näme bolýar? Salih ağa. Men bäbegi maşgalasyna izne bermek isleýän. Bu nädip edip bolar?
Doğrudanım iyidine verecek bolýanmy? Bu elimde ehli nigmatlar Allah tarapyndan paýlanýar. Tedem men paýyma şu düşdü diýip kabul edip bilseňiz, belki ýagdaýyňyzdan razy bolmak has aňsat bolar. Näme üçin kysmaty haýal bolmak barada oýlanmaýaňyz? Hiç düşünüp bilemok. Bey, ne edip beýle bolýar? Bilemok Ahmet. Näme günämiz bardy? Näme üçin başymda bu düşdi? Näme dert? Näme dert? İşimiz gaýtdy. Köşeşten enizla. İşimiz gaýtdy diýer ýaldat ýok-a. Dur oýlanaly. Nämet belliňmizi elbetde bilir. Mundan beterim başymyza gelip bilirdi. Ondan her bela hökman bir günä sebäpli bolýar diýmeň ýalňyş. Muň bir hikmeti bardyr. Nämet belliňmiz barada aly dedeli. Ejem gelen bolaýmasa? Hani göz ýaşlaryň tüpür. Tüpür canım. Yine yatırım bıçağa bu. Oyun manyasını ne vallaňyz muny? Ece fiyazatyň alynan näl. Eje bettir. Bolya diýmedigim. Ýöne benim gelinkämge ýenilenme gyýdym bolaýdy diýip ýygnapdym. Hemişe onu geýişini hyýalyma getirýän. Hemem çağamyň ilkinji gedek mektebe gidişini gödüňme getirýän. Çağalar köplenç mektebe gitmejek bolup agýalara, men gyýdym aglasy durup bilmän derrew ýanyna alyp bararym. Bolmasa tapaklarda bile oturarym. Nesla? Ene bir Fahriye uyamız arak öğrenin nüskosunu nereden alanın soru ya bey. Gel şu yerde biraz otur. Otur. Ya dansın dincimi de alalım. Bolýa Ece. Ece, veretsene beňecik. Halam, bir yaşadı mı? Bir ýaş 2 aý boldy. Onu yürtsen bolýandyr, arabadan düşürün hani. Düşürüp bilemem. Hey, koysaňyz lan. Düşürün bilet oynasınlar. Han gel gyýdym, gel hani. Bilet oynan hani. Hani gel. Durun degmen. Uy, yaran okmadı. Allah şifa versin. Howa yaranok. İşiniz bolmasyn. Degmen bide, degmen. Men näme dipmişim size? İyi gyýdym. Al. Başlığımız hepden ahırına şirketin işgärlerle nahar işlik etjek diye. Gidert gerek? Ha? Men hiç ele gitjek däl. Näme üçin? Başga bir barmaly ýeriň barmy? Düşünüň okma Ahmet. Indi biz hiç yere gidip bilmez. Mihmançylyga da çykmaz. Adamlaryň arasyna bar bilmez. Ýeke galyp bilmez. Janany bir eneke, bir öýe ýa-da birine wagtlaryny goýup bilmez. Janan näçe ul bolsa-da heni eji. Hemişe de iýdege mätäç boljak. Bu zatlara düşünüň okmy sen? Düşünüň okmy, ha? Nezla. Ýörüýte mektepler bar. Ýörüýte bilim berýän guramalar bar. Ýörüýte janan ýal çağalar bilen iş talşan adamlar bar. Ýöne biz beýle bolar öýtmändige. Janan 3-4 ýaşa ýetse men ýene işim dowam etdirjekdim. Diňe teň aýlygyň oňa berýär şertleri döretmäge ýetmez ahyryn. Düşünýäňmi? Ýetmez. Biz on çağı edinlik Nezla. Indi biziň edip biljek adamymyz ýok. Ýöne beýle zatlara garaşam doktuk. Bu adalatsyzlyk.
Nähili güllüň başymda düşýän. Duýmaýamyk näme, ha? Adamlar şu sebäpden çağa dogurmakdan saklanýarlar-da. Biderek gurumlar etme Nejla. Eger Canan sen özüňden önün bolsa, on ketelli dogjagyny bilen bolsaň, onu dogurmazmydyň? Bolýa. Bolýa. Bolýa gyýdym. Ertelik taýarladym. Ýyjak alýan. Bolýa. Canan oýunmadymy? Entegem okudy. Nejla, men köp pikir etdim. Kömek sorak göreli. Mun Salih bilen guruluş göreli. Ol bize bir maslahat berir. Senem biraz da injin alarsın. Beýle örtenmersin. Meňe başym çaşdy Ahmet. Canan taşlamak islämok. Ýöne başyma geljekler barada oýlansam gaçyp gidetim gelýär. Maňa düşünýärmi? Elbette düşünýän. Şoň üçin kynçylyklary aňsatlaşdyrmaga çalyşýanlar. Aňsatlaşdyrmak mümkinmi Ahmet? İnşallah. O ýönne. Nejla derdini derman taparmy ha? Her dert yaradylyp yaradylman derman yaradylar. Hak dermany iýerer ýaly tebibini gowy saýlamaly. Hak dermany nädip berer? Tebib perde bolmaly. Dermany gözleýänem tebibidiň sebäpden aňry hataplamaly. Bu gaty inçi iş dämi? Miwany eýetinden islemelmi ýa agaçdan? Miwany kim ötüp geçdiren bolsa elbetde şondan islemeli. Derman gözleýäniň mundan näme tapagy bar? Hoş geldiňiz Nejla hanım. Doğrusu hoş habar bilen gelmedim Talih ağa. Canany merkeze ekitmek üçin Ahmet sizden kömek soramak isleýär. Men size bir merkez maslahat berip biljek. O ýerde size maddi tarapdan hem kömek ederler. Ýönesimin hakykatdan hem isleýäňizmi? Bağışla balam. Başaramok. Sana iyice bolup bilemok. İyice bolup bilemok. Size kömek edip bilermi? Sağ olun. Şundan bir adam üçün narlyk ýa şenli geçirteňizler. Bir adam narly goýa. Ne eýjejik gyjak ala?
Allah gözden gorasın. Nähili oğudun gıydındı var eken. Muň ejeti mennäl. Ejeti ýogaly. Onna sizden Allah razı bolsa. Nähili gowy yetim çağa ene bolýaňyz. Gıydym. Näme boldy? Ýalňyş bir zat aýdaýdymmy? Aýtmaşma ol. Ýok, aýby ýok. Men oňa eje bolup biljek däl. Men oňa teretjek däl. Muňa güýjüm ýetenok. Kim öz güýjüniň hakykyýeti? Biziň diýen zatlamyzyň hemmeti Allah tarapyndan näme? Şeýle bolsa näme üçin ondan kömek soraň oga? O nähili? Oýlansana. Hatta senim özüň bolmadyk bir çağa eje boljak bolýar. Hey Allah seni ýeke goýarmy? Ýöne Allah beýik, juda beýik. Men bolsa beýle güýçli däl. Men indi çyda bilemok. Dogry. Onu näme üçin sen gudraty güýçlä sygynyp güýçlenmeýärsiň? Şunu unutma. Allah'dan gelen her bir zat ya öz ajaýypdyr, ya da netijesi bilen ajaýypdyr. Edenler razı bolmasaň, elingdäkini bitirersiň. Soň puşman edip ýörmegin. Mundan beter puşman etmen. Bu ýüki götür bilemok, başaramok. Sürücü sägirip bilbermisiňiz? Aýdy beriň size kim gerekdi? O gelen kim? Hakaňyz ýokmy? Ýok, işe gitdi. Öýe girip garaşaýyn, bir tarymdan geler. Ýok, garaşmaýyn. Gelin hanım, kimi gözleýäňiz? Maňa aýdyp bilersiňiz, näme aýtjak bolsaňyz? Kakasy gelýänçe janana titrer edip bilmezmisiňiz? Kakasy ýeňmi? Hawa, men goşgolanlaryny soň getirerin. Bir giden zatlar bar, oýna başlary bar. Gutu, olaram getirerin. Goşgolum hükman näl Allah'ın özü berer muňa rızkyny. Enesiniň bagtygara gyýdy. Patmaň diýirje gudusy, näme boldy saňa? Öýüňe tolanyp geldiňmi? Feride melekiniň de ýetim çağa sogap gazanardyň-da. Hay bolýa-da. Hani içeri girin çağalar. Geçin. Nejla janany ýygyna gitdi. O nähili? Onu hakyky hakatyny eltip berdi. O näme üçin beýtdik ha? Ol çydamalla. Allah'dan geleni tabir etmeli. O şeýitmekçidim. Tyna kyn zatdyr Salih. Onu ýeňmek üçin niýetiňe berk döwmek, soňam hakyň takdyryna razy bolmak gerekdir. Oňordun, gaty dogry etdiň. Ýylyň kimli çağatyna näme tüter etjek? Hem çykdyjy hem azar. Eje yeri. Men sözüm bölme. Qynanyp aglap ýeňrejegem bolmaň. Öz çağaňyzmy dälli? Men başda da size duýdurupdym, emma diňlemediňiz. Sen näme ýeňok? Hawa, nahar gaty duýly bolupdyr.
Kıydım duğdu adıra gatsana ahara. Sere de oğlum iyi nok. Hizzet bilmez. İki edim yerde yaşayanız. Gemma gelin dok. Ece bilýäňe, derdimiz başymyzdan agdyk. Oğlum, bu ayağın taşla. Bir gün yaraman yatsam bana seyretmeden geçsen senim yanıma koy vermez. Dinni halis ettiğini bilin ok. Ayal bu mi? Doğruyan zatam yok. Neyme kıyız tapan ok mi? Ece, men seni öýüňe gideýin. Ýörgü deli. Bolya yürü. Nejla. Men häzir gelýän. Ahmet ağa, Seyfi, Ahmet ağa. Men öz çağamy Fatmadan galan ýeketäk ýadygarlygy ýylyň ulutmagyny islämok. Emma ýegerim ok. Başaramok agam. Hyzmat edip bilemok. Üstesine günnägere işlemäge gidýän. Çağlanmam garynesine goýýan. Garyne ýarasy çağa teredip bilmede. Meňem ýagdaýym ýok agam. Şeýlede janan kanuny öwrätseň çağa. Amfan öz balasyny dıňarma agam. Seyfi. Meňem janana serededim, oňa kaka bolasym gelýär. Emma janan ýarawsyz. Aýalymam oňa seretmek islenok. Onu mejbur edip bilmene. Janan sen miýdiň agam? Oňa jogap berem sen. Edýäriň dogry däl. Öz çağaň bolan bolsa agam, Allah'ın edeni ýok diýip bilermidim? Razi bolmaly bordum. Tere tap bol! Sen işten boş Ahmet. Sen iş bilen gözüň ýok. Başa aladalyň bilen başagy. Biziň işimiz jogapkärli. Şuň sen ünsüzlüğünden tas adam ölüpdi. Üstesine de guruluşyk ýerine çağa getirilermi? Beýle edenetlik bolmaz. Hazapçylyň ýanyna barda hazaplaş. Şunyň ödüne hazaplaş. Wah, men gyýjagadym. Gyýjagadym. Ol ýany gowardymmy? Gowene gerek? Nejla, Ahmet, bugün irgelliňmi? Janan, gyýjagadym. Saňa döneýin saňa. Gel. Gel maňa. Gel hani, gel. Gel. Ahmet, näme boldy? men işden çıkarıldım. Näme? Indi men işsiz. Sen işten gowuldyň, soňam gidip Janany ýerine aldyňmy näme? Yok, beýle bolanok. Seyfi, Besir Ahmet, sen diňlätmeýlen ok, besir. Nejla. Nigire barýan? Salih agan tapjak.
Döwlet janana bizden has howser eder. Üstüne de şu şertlerde. Nejla. Dursana, Nejla. Dur, Nejla. Dursana, garaştana. Durani. Guruluşella. Guruluşlara zat yok Ahmet. Düşün Ahmet, köp adar çektim, çıdardan köp. Emma etmelisin etmeli bolýan men. Muning beýle, muningam geýtireýin. Ýer goýdum. Eci. Biraz köşüştene. Ne edip köşeşeyin? Başımıza düşen bu işlerden soň ne edip rahatlanayın aýtdana. Aýdaýyn. Yönel kimin dinle ahyryň. Dinleyen. Nejla, oturalı arkayın guruluşalı. Ünsver Nejla, bu başımıza düşen kıyınçılıkların sebebi vardı. Oylanın mı? Näme men elbet adammy? Bulara sebäp bular ýaly näme etdim men ha? Aýtyna näme etdim? Beýle jeda berler ýaly näme etdim käm Ahmet? Çağa da doğurup bilmedim men. Men jeda değil, bayraktan söz atjan Nejla. Belki de bu bolan zatlar bizim enatalyga münasip bolmagymyz üçindir. Şu gün sen öýe gelýänçän köp pikir etdim. Biz mesele şu tarapdan seyretsek ne der? Şunu unutma. Allah'dan gelen her bir zat ya öz ajaýypdyr, ya da netijesi bilen ajaýypdyr. Edenler ady bolmasaň elindäkini bitirersin. Soň pişman edip görmegin. Ýagdaýym şeýle agyr Ahmet. Bir tarapdan janany elimden gideretim gelen ok. Beýleki tarapdan özüme dödemok. Ýene bir tarapdan bolsa oňa bolan söýgüýüm. On şeýle bir gowy görýän görýän. Janan, Janan, Canan, Janan, Janan, gyýdym. Janan, Canan, Janan, gyýdym. Janan, Canan. Janan, Janan. Kim? Näme üçin allyka? Aklyma sygan ok. Allahyjam, aklymdan bir adaşdyrma. Salih ağa, Ahmet polisiýadan bir habar alyp bildimika? Onu taparlarmyka? İnşallah hökman taparlar. İtaat zat özüňizi kötemeýän Nejla hanım. Onu tapşyrjak bolanym üçindir. Näde beýle hata iş etdim? Allahyjam, oňa bir zat bolaýsa wujdan azabyndan ölerin. Menim şeýle pikir edýän. Canan näse çalt tapylsa şonça da gowy Nejla. Ýogsa ählik işden beter men bagyşlamaryn. Näme beýdiýän Ahmet? Polisiýaň aýtmagyna görä, çağany ýürüte çağı ogurlar ýa-da ýykmanyna topurlar ogurlapdyrlar. Allahyjam, Allahyjam, men jananym, men näme? Howzula düşmeň. Menim gidip bir zatlar etjek bolaýyn. Habarlaşaryn. Sizin bir ýükleşik bolsa habar edin. Men sizi ogurdaýyn Salih ağa. Allahyjam, seni bağışlaýjysyn. Men ýalňyşyma düşündim. Çağam maňa gaýtaryp ber. Ýalbarýan, dadyma ýetiş, ýalbarýan. Nejla. Nejla. Men polisiýadan habar tutjak. Sen ýatyber ütgeşlik bar bolsa, men saňa hökman jaň ederim. Çağamyzy ýydyna getir Ahmet. Ýalbarýan, balamy ýydyna getir.
balam. Alo, siz kim? Alo, dayda? Qydım. Ýagdaýym erbet. Maňa kömek edin ay. Dayda. Dayda jogap bersene. Dayda. Dayda, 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 dayda. Necla hanım? Talih ağa, daydam öýüne çaşyp ýatyr. Gaýrat edin, ýetişin keterhanaga gidelim. Yürün. Ahmet'e haber verdiňmi mi Necla hanım? Yok, may bolmady. Men özüm haber ederim. Siz Türkan hanımyň ýanyna bolaýyn. Salih ağa. Canandan habar barmy? Ýene de ýok. Allah bardyr. Ahmet kardeş, Hawa men. Aýsaňyzlaň, ejemiň ýagdaýy näli? qynansam gow habarma ýok Ahmet. Bilýäňizmi? Eneňiziň ýülügünde kim var? Şo ýülügi çalışmasak ejeňizden umyt az borum kadýan. Siziň ganyňyz gerek boljak. Siz razy bolsaňyz gyssaly operasiýa etmeli. Allah şifa bersin. Allah can, näme üçin bardat üstüne bolýar? Kıyınçılıklar tavşırık alan kullukçular yağılır. Olar gelirler, öýlerine beren mehludi geçerler de giderler. O nähili? Bir benden çekin ähli adaplar on kämilleşmek üçindir. Yine de sizin çekin adaplaryňyz başga bir üçin rahmet bolup biler. Öýüňiz oýlanyp görüň. Can adyňa sizin eliňizde rahat ýaşap biljekdi. Görüň birine adap, beýleki birine rahmet. Düşünýän. Sizin çekin ejirleňiz hem gaýtargysy däldir. Yetimi gözgaş edene Peýgamber serwerinde o tarapda goňşy bar. Bu gymmatly kazanç adaplanmazmy? Şeýle kazanç bilseňiz heýde sabr edeniňi degmezmi? Ýaşan kynünlemiň nähili gymmatly ekenligine inni düşünüp başladym. Allah hiç bir adaby gaýtargysyz goýmaz Necla hanım. Allah'ın rahmetini ölçemäge biziň aklymyzam, hyýalymyzam ýetmez. Dayda ýene adajygy. Onuň dermanlaryny içireýin. Allah razy bolsun gyzym. Allah can senden gaty razy bolsun. Allah can senem dileglerini gowşursun. Men bar dilegim çağamyň tapylmagy. Henidem tapan oklar ony. Emma men umydymy ýitiremok. Allah keremlidir. Ejecan, men tenşeýle görütim geldi. Vay balajygym. Ay gyýdym.
Gıydım. Gıydım. Canım, Ahmet nereden tapdın bunu? Salih kardeş tapdı bunu. Owa. Ýöne on zerur bir ýere iýerenler üçin gelmedi. Sana şükür edýän. Emma Canan gyýsyda Allah'ın veren amanaty. Oňa eýe bolun diýdi. Heyinnem yeke koyorun, heyinnem şeyle dağda ederin mi? Gıydım. Ejeteň üçinem gowy habarlar bar. Barlaryň netijesi üçin ketelhana bardym. Meňem nezlaňam ýülükleri seňki bilen gabat gelen ok. Ýöne näil beýle bolýa bilemok. Canan bilen bolsa ýülükleriňiz gabat gelýär. Lokman Haylet men operasiýa edip biljekdiklerini aýtdy. Oğlum, Hudaýa şükür can malam. Kıyınçılıkları sabır edilen soňu nähil gowuturdy. Allah tarapyndan näme bileninden soň azaba sabr etmekden gowy näme bar? Allah özüne inananlary haçan kıymuna taşlapdyr. Canım men. Cananım men. Wak ýekejek tym aslynda meň adym dakmallyňyza.